Bilemok edizim. Men bu bolan zatlar yazmalı mı? Yazmalılar mı? Her näme bolsa da yalňyz galan bu başım yazıydı. Yazmalı boldum. Her gezek töwerek taşı ümtümlük urşap, asmandan yağış damjalary suw sil bolup yaganna, şol bile ýöränje ýodamyza tarap algaýan. Sen maňa eger bizi Allah ayırmasa ömür baqy bagtly ýaşar diýen sözleriň häli henidem kulağımda ýangyp dur. Wah, mehribanym, söýenim, ilki gözümün göreni, käşkä şeýle bolsady. Her edilen arzu niyet hasyl bolýan bolsa, muňa yalançy, lolu dünýe diýiljekmi? Sen meni taşlap del, biwapa bolup del, sen meni ölüp ýakdyňa. Nolça ulkan gözleriňi yumup ýakdyňa. Bilbiliň zar aglap nährden dolu gözleriňi, giden many mazmuny dolu sözleriň küýsän edýdim. İkimiziň şu ýöränje arzuly ýodamyzdan dünýeden öten günüň köpü goran agajata atlanyp soňky sapar geçipdiň. Edil şogunum şeýle bir ýağış ýagypdy. Şu ýürek nädip çydady? Bu görnüşlere men hayran galdym. Canım aglymdan çykyp barýan ýaly. Adam maşy daşdan gaty diýleni. Ene şu günüm seniň dünýeden ötüp arzularmy öldüren günüm. Tebigat meniň duýgularym bilen oýnaýan ýaly. Edil şogun, edil şo ýagyşlary, şol seni ýitiren günüm ýatlaýar. Men arzuly ýolda ýeke durum. Sen bilýänmi? Men inni bu ýoldan adyny üýtgetdim. Canım, bu ýoldan täze adyna şeýle diýdim. Zalim eken söýgüýümiziň gadasy. Agyr gelýä bu aýralyk pidasy. Seni tapıp yine seni yitirdim. Meni küle soğurdun arman ýoldasy. Mehribanym, uçmak bolsun najaýym. Men seni hiç kaçan unutmar edýdim. Ýigitleň bayramy 23 fevral. Goý, şu bayramçylyga seniň maňa sowgadyň. Barjy pursat düşüme gir. Barjy pursat düşüme gir. Bir keşiňden ganaýyn. Şundan uly sowgat bolup bilmez. Barjy min düşüme gir. Yeter maňa. Yeter. Edýdim. Yalmaydım, seni kalım, sen yalmaydım. Dorkun bile bağlasam, yine nasla savaşmıyorum.